Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Koronavirus global pandemiýasynyň fonuny Awganystanda ýaşaýan etnik türkmenleriň jemgyýetçilik guramalary oňa garşy göreşmek, sagdyn durmuşy wagt etmek, virusdan gorunmak babatyny ila tarasyny düşündiriş işlerine aktiw gatnaşýar. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany Awgan türkmenleriniň koronavirusa garşy girişen görüşine gönükdirilýär. Gepleşigimizde Kabuldan Azatlyk Radiosynyň habarçysy Şamerdan uly Murady gatnaşýar. Şamerdan uly gurrun döşlüğün başyna ilki bilen bu ýokunç kesel bilen bagly Awganystanaky hususan Demirgazyk Awganystanaky umumy ýagdaýlar barada maglumat berip bermisiňiz? Koronavirusu ýokaşan adamlaryň sany tutuş Awganystan boýunça 200-den geçti. Sany koronavirusu gün-günden ýaýramagny dowam etdirýär. Demirgazyk Awganystanyň Balyk vilayatynda, Mazar Şerif şäherinde, Paryap vilayatynyň Meýmene şäherinde koronavirusu ýokaşan adamlar anyklandy. Şonuň üçin Paryap vilayatynyň merkezi paýtagty Meýmene şäheri karantina edildi. Demek şäherde häzir şähere çykýan adamlar kemeldi. Şäherde dukanlar yapıldy. Şu koronavirusuna garşy göreş üçin halka hemmeňiz üýünizde galyň, üýde boluň diýip maslahat berilýär hökümet tarapyndan hem we böleki idaralar tarapyndan, hususan Awganystanyň Saglyk goraýyş ministrligi tarapyndan. Balyk vilayatynyň Mazar Şerif şäherinde de şeýle bazarlar ýapyk, uly dukanlar hem ýapyk, marketler, supermarketler hemmesi yapıldı. Şäherde adamym ören az göze ilýä sebäbi şähere çykmalygy, üýlerinde bolmaklygy halka Awganystanyň Saglyk goraýyş ministrligi maslahat berdi. Şonuň ýaly Jowzjan vilayatynda da ýagdaý şeýle şäherde adam kan ýok. Gündüz vilayatynda da şeýle şäherlerde adam az bolsa da bir zeruri işi bolmasa şäherlere çykmalyk maslahat berildi hökümet tarapyndan we Awganystanyň Saglyk goraýyş ministrligi tarapyndan. Şeýlerek ýagdaý ýa-da Demirgazyk Awganystanda. Türkmenleriň arasynda misaly owalarda da şo halkdan toy tomaşa eden ýok, özara gatnaşlarym kemeldi, duşçuklarda görüşmelik, eleme berip görüşmelik, uzaklaşyp görüşmelik ýani eler goýulsyn edildi. Şeýlerek owalarda da hatda şo talibanlaryň ýetilgediň ýerlerinde de koronavirusundan gorunuş üçin çare görülýär. Mask takmak, ellere ellik giymek ve elleri sabun bilen yumak ve böyleki Awganystanyň Saglyk goraýyş ministrligi tarapyndan düşündiriş berilýän nemelere uýýarlar. Awgan türkmenleriniň jemgyýetçilik guramalary Türkmen Birleşikleri ýurtda koronavirusa garşy näme diýip töweşýär? Türkmenler virusa garşy nämeler edýär? Olar eli ýaragly jeňçilere garşy göze görünýän düşmana garşy taýýarlykly asuda halk göze görünmeýän ýöne howply virus düşmanyna garşy näme diýip göreşýär? Umuman şu halka düşündiriş berilýär Awgan türkmenleriniň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan, Awgan türkmenleriniň milli hereket tarapyndan, Awgan türkmenleriniň farahatçylyk ýeňeş tarapyndan, Awgan türkmenleriniň magdumyny pragadyndaky medeni jemgyýet tarapyndan halka düşündiriş berilýär. Hemen mask ellik paýlanýa halka sosial media arkaly düşündiriş berilýär. Köplen sosial media arkaly türkmen wekilleri çykyş edip koronavirusynyň her kime de ýokup biljekdigini, mundan gorunmak üçin çare görülmeligini aýtýar. Türkmen wekilleri sosial media arkaly çykyş edip ýazyp video görüşde çykyş edýärler sosial mediada halka düşündiriş berýärler. Ondan soň şäherlerde bolsa mahalle gezip elin arasında so 50 paýlap, mask paýlap halka düşündirişen berýärler. So koronavirusdan gorunmaly, umuman üýleňizde boluň, elleňizi ýuwup, araççylyga öňç beriň, berek-berekle duşanda görüşmäň diýipdi. Ondan soň Awganystanyň Hac we Awkaf ministrligi hatda mescitlerde cemaat bilen namaz kılmaklygyň durdurulmagyny sorady. Hemen biri eger aradan çykan bolsa, koronavirusundan nasaglap aradan çykan bolsa, şonu ýuman defin etmekligi hem rawa diýip fetwa berdi Awganystanyň Hac we Awkaf ministrligi. Beýle fetwa Awganystanyň taryhynda ilkinji ýola bolýar. Awganystanda bilseňiz ýaly dini urdan güýçli bolandan soň cemaata barmalyk ýa mescide barmalyk ýa bolmasa şo jenazalaryň ýuwulman ýa
cenaze namazı okulman defin edilmeli dilip aytmak mümkün değildir de. Yöne Uganistan'ın Hac ve Avkat Ministerliği şöyle ilan etti resmi saydan mescitlere barman azanda da hatta mescitlere gelmen, cemaat bilen namaz için mescitlere gelmen deyip şu azan aydılanda bir bölüm sonra koşulsun deyip şeyle buyruk verdi Uganistan Hac ve Avkat Ministerliği. Şunun için mescitlere de hazır cemaat bilen namaz kılmak için baran yoklar. Onun sonra sol eğer koronavirüsünün bir aradan çıkan mısa onun hatta şu cenaze namazından bir ya iki adam okap ondan sonra sol lukmanlar ya şu koronavirüsüne karşı güreş alıp barayan adamlar bir korunuş yemler bilen cenazanı defin etýärler, namaz okuman ona cenaze namazını okuman hem yuman defin edilýär. Uganistan'da haber etiliz onça yani aradan çıkan adam yok. Yine 4 adam şu koronavirüsünün aradan çıktı. Yöne koronavirüsü yokuşan adamların sani 200'den geçti haber etiliz. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu ýörüne koronavirus sebäpli aradan çıkan adamy jaýlamak bilen bagly bütün dünýä saglyk guramasynyň berýän maslahatlaryny eşitdirýäris. COVID-19 sebäpli ýogulan adamyň jaýlanyşyna gatnaşanyňda wirusyň ýokuşmagy mümkinmi? Bütün dünýä saglyk guramasy COVID-19 sebäpli ýogulan adamyň jesedine mümkin bolsa galtaşmazlygy, onu ellemezligi maslahat berýär. Ýogulan adam jaýlamak üçin taýýarlananyny koronavirusdan mümkin boldugyça gorunmak çärelerini nazarda tutmaly. Jesed jaýlanmagy taýýar edilenden soň oňa el degiriläýän halatyny virusyň ýokuşmak töwekkülçiligi pes bolýar. Ýöne merhumy oşamakdan saklanmak gerek. Gaderly dinleyijiler, bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus hakynda ýaýradylýan galp maglumatlar boýunça beren beýleki maslahatlaryny geçen gepleşigimizde giňişleýin siziň dikkatiňize ýetirdik. Programmamyzda Kabulda habarçymyz Şamir Daňuly Murady bilen söhbetdeşlik arkaly dowam etdirýäris. Uganistan'ın 20 Tuğregi vilayetinde şu koronavirüsünün yayrandığı anıklandı. Hususan Günbatar Uganistan'da Herat vilayetinde koronavirüsünün has köp yayrandığı barada maglumat berilýär. Şonuň için tutuş Herat şäheri karantina edildi. Onun üzerinden paytakt Kabulda koronavirüsünün köp yayrandygyny Uganistan'ın Saglyk goraýyş ministerligi maglumat berýär. Şonuň için Kabul şäherim karantina edildi. Dukanlar yapıldı. Halkı toparlayın bir yere cemlenmekleri qadagan edildi. Toyxanalar yapıldı ve böyleki yığınaklar geçirilmeliler deyip alan edildi. Şonuň için yığınaklar geçirilen yok. Onun soň şu koronavirüsü üçün Uganistan'da bir näçe keselhana gurulýar. İlki bilen şu Herat vilayetinde bir keselhananyň gurulşyna başlandy. Ol keselhana 15 güniň dowamında guruldy. 200 orunluk keselhana ilkinji gerek böyle bolýar. Şeýle çalp gurdular. Ýeneden Kabulda 4, Ningirhar vilayetinde, Demirgazyk Uganistan'dan 2 ýerde daha şeýle keselhanalary gurmagy planlaşdyrýar. Ýöne o keselhanalar şu 10-15 güniň dowamında gurulyp oturulmagy gözüňde tutulýar. Gurulşyna ýam başlandy. Kabulda Herat vilayetinde onun gurulşy oturdy. Ondan soň koronavirüsüne karşı görüş boýunça media arkaly halka köp düşündiriş berilýär, wagda nasihat edilýär. Koronavirüsüne näde gorunmaly, koronavirüsüne näde karşı görüşmeli. Hususan hamşyl üýde galmaklar, ýani üýde galyň diýilen mesele has aýatyn ünsberler. Özüňizden çykmaň, koronavirüsy ýoklaşmazdan öň sonuň gorunmak üçin çäreler görüň diýip halka maslahat berilýär. Demirgazyk Uganistan'da da şeýle şu umuman türkmenleriň medeni jemgyýetleri we böyleki kuramalar tarapyndan hem halka düşündiriş berilmegini dowam etdirýär. Şamirdan ýaňsy ýatyrylan dini çäreler barada gurrun etdiňiz. Şu ýerde koronavirus pandemiýasy häzirki dep günne dünýä ýaýramagy dowam etse, etnik türkmenler Uganistany ma'lum bolýar orada aý golaýlap gelýär. Orada aýnaky köpçülük çäreleri boýunça nähildir bir üýt göçmeleri ýa-da ýörüýte plan gödeňinde tuturýarmy? Hawa indi şol Awganistanyň Hac Awqaf Ministerligi tarapyndan şol cemaat bilen namaz kılınmagy ýatyryldy. Ondan soň şol cenaze namazynyň okulmagy ýatyryldy. Indi şol orada aýynda tarawa dip namaz okulýar. Şu tarawa namazlarynyň ýatyrylmagy mümkin-de. Indi orada aýynda da şonuň üçin bir çäreler görüler. Indi orada
aynadan az wagt kaldı. Belki bu koronavirüs ta o wagta çeletip ýogalyp gidaya diýip bilege diýerler. Eger ýogalmasa da orada aýynda hem şeýle goranyş çäreleri görüler diýip pikir edilýär. Şeýle çäreler görüler oňa garşy diýip. Tarawa namazam okulmaz, jemaat bolup yani toplanışıp okulmaz diýilen. Eger bu epidemiýa dowam etse onda tarawa namazam galdyrlar, ýatyrlar diýip täni halk şeýle pikir bar. Fevral aýynda goňşy Türkmenistan bilen Awganystanyň serhet geçerligleriniň ýapylanlygy barada maglumatlar peýda boldy. Soňra bu serhediň täzeden açylanlygy habar berildi. Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebäplerine esasan etnik türkmenler ýaşaýar. Serhediň açylyp ýapylmagy etnik türkmenlere nähili täsir ýetirýär? Serhediň açylmagy gowy boldy. Indi serhet açyldy diýilenden ol bar adamlaryň bargeli üçine açykdan diňe şu ýük ulaglary we demiryol arkaly daşary ýurtlardan Awganystana getirilýän ýükler akdyne bender arkaly gelýär. Ol getirilmegine häzir etilýär, dowam edýär. Bilmedim men indiň bilek nähili boljak. Şol gelmese onda hasam kym boljak da şol Türkmenistan serhedi ýapandan soň azyk iýmetlerini hususan şol un we böleki haritlaryň bahalary ikisi gymmatly. Misal üçin bir halta kazak unyň bahasy 1500 Awgan puly bolsa şol 3000 Awgan puluna barıp ýetdi. Şeýle gymmatly. Onuň soň ýanygyň bahasy we beleki haritlaryň bahasy hemmesi gymmatlap. Uni Türkmenistan gaýtadan açandan soň şonuň bahasy ýeniden kemeldi, gaçdy. Häzir Akdene benderiniň hem Hayratan benderiniň ýük gelip dur. Ol türkmenleriň ýagdaýyna uly täsiri bar. Eger şol ýük gelmese onda bärde açlykdan hem koronawirusundan beter açlykdan hem öljek. Çünki Awganystan sarp edici yurt bolup durýar. Ähli hareketler da şu yurtlardan gelýär köplen. Hatda şu umumam Awganystana belki azyk hareketleriň hem köpleri daşary yurtlardan getirilýär. Eger Türkmenistan serhedini ýapsa, onda gymmatçylyk hasam ýokarlanar tapylmaz. Hatda gaçylyk bolar diýip halkyň gorkusy bar. Türkmenistanyň getirilýän hareketler umam nazar bilen Akdene benderiniň ortagynda boşluk bar. Şol ýere gelip Türkmenistanyň ýük ulaglary gelip o taýda saklanýar durýar. Şol ýerde soň araççylyk işleri geçirilip soň ol bäri geçip soň ýükünü düşürýär. Bolmasa şol ýerden araççylyk çäreleri görülýär. Ona umam nazardan bäri Akdene geçmen şol ortalykdaky boşlukka soň ýükünü düşürip almaşýar. Bäri Awgan tarapy ýük ulaglary bilen ol ýükleri alýarlar. Ýene demiryol bärde demiryol stansiýasy bar. Bowullar bäri gelýär Akdene benderine gelip bäri şol stansiýada düşürilýär. O ýerde ýük düşürýän hammallar bar. Şol hammallar ýükü düşürip sotaýda soň Awganystanyň beleki vilayatlaryna ýerilýär. Indi daşary ýurtlardan gelýän hareketler Türkmenistan arkaly Türkmenistanyň üstünden gelýän madde hem Türkmenistan'dan gelen yok. Başka Kazakistan'dan ya Azerbaycan'dan, başka Avrupa yurtlarından, Türkiye'den, başka yurtlardan hem son yana hareketler Türkmenistan arkalı Awganystana getirilýär. Sol yükler so taýda araççylykdan geçirilip sol ulaglar sonun soň bäri Awganystana getirilýär. Awganystanyň Akdene benderine gelýär. Soň Akdene benderiniň ýüklenip beleki ýerlere ýaýrýar. Şonuň üçin araççylyga üns berilýär o ýerde de. Sol koronawirusyna garşy görüşçi. Pakistan Awganystan bilen öz serhedini ýapdy. Müňlerçe ýük ulaglary häzir Pakistanda sotaýda Awganystana geçip bilmändir. Pakistanyň Karachi benderi arkaly Awganystana ýük getirilýär da. Şonu Pakistan ýapdy. Ýönüdiň häzir şu Türkmenistan bilen Özbegistanyň şol Hayratan benderi we Akdene benderi açyk. Sol iki ýoldan bäri Awganystana ýük getirilýär. Azyk iýmet hareketleri we beleki önümler getirilýär Awganystana. Şolam gowy tur eger ol ýapylsa onda Awganystanyň halky hususan şu demir gazyk Awganystanda ýaşaýan türkmenler üçin hasam kyn boljak.